çekiş düşenok. Gyzlaryň elinden düşenok darak. Şonda-da gijijik kepbäň içinde içmäge çal ýokdy, iýmäge çörek. Üçler haly dokýa, baýlar düşenýä. Üçler guşak dokýa, baýlar guşanýa. Üçler gulaş dokýa, baý bugdaý guýýa. Üçler dolak dokýa, baýlar dolanýa. Üçler ýüpek dokýa, baý gyzy geýýä. Şeýdip günler ötýä, aýlar dolanýa. Işlese otursa, dynç alsa ýatsa, gyzlaryn görmese ynjalmaz ussa, ertir, öýlän, agşam, günde üç gezek oraçaň gapysy açylar assa. Diýer, Armawur Amanbike jan, diýer, Armawur Ogulbike jan, diýer, Armawur Hallybike jan, bar bol kaka diýip seslener üçler. Sen armasaň, biz armarys, kaka jan. Meniň arýan döwrüm geçendir indi, diýip, Yslam ussa güler jakgyllap. Meniň argynlygym takyk ýylynda edil towuk ýaly uçdy wakgyllap. Siz dünýä indiňiz takyk ýylynda, diýip, üçemleriň gaşyna geçer, ýassygyny tirsekläp, çaýyny içer, gyzlaryna bakyp guwanar Yslam, atasyna bakyp guwanar üçler. Bu gün ynha ýene öňküsi ýaly, gyzlarynyň gaşyna gelipdir ussa, halynyň üstünde otyrdy üçler, göýä çugdamlanan üç sany desse. Emma desseleriň reňki deň däl. Ikisi gülgündi, birisi solgun. Gaýtalap-gaýtalap soraýar ussa, Näme boldy oglum, aýt oglum. Ýok, ýok, kakajan hiç zat bolanok. Başga söz çykanok Amanbikeden, onsoň Halbikeden, Ogulbikeden soraýar, ikisem hiç zat bilenok. Ýene-de gaýtalap soraýar Yslam, Näme bolýar gyzym, Hiç zat, kaka jan. Näme bolýa, balam, Amanbike jan? diýip, zar-zar aglap ýalbarýar ene. Ýok, ýok, eje jan, hiç zat bolanok. Şol ozalky berýän jogaby ýene. Sözle janym guzym, mydarym guzym, sözle sözleriňe bolaýyn gurban, ýa 30 enbiýa, ýa gyzyl ymam, Ýa şyhym pukara, özüňden derman, diýip Bossan eje bagryn paralap, gyzynyň daşynda urýardy perwaz. Emma ne gyzyndan jogap bolýardy, ne-de ymamlardan çykýardy owaz. Omaryň ýoluna üç tamdyr çörek, Osmanyň ýoluna dört tamdyr çörek, Ýenäniň ýoluna bäş tamdyr çörek paýlap-paýlap unun gutardy ene, daşap-daşap köwşün tozdurdy ussa, ýöne weli şol çörekleň deregine artdy öýlerinde ýene bir hassa. Ýene bir gyz başyn ýassyga goýdy. Misli orak kimin büküldi ene, käse-käse akýan gözüniň ýaşy indi çanak-çanak döküldi ýere. Hersiniň derdine müň melhem etdi. Emma ezizleri tapmady aram. Merediň yzyndan Oraza ötdi, Orazaň yzyndan ýetişdi Baýram. Baýramyň yzyndan ýetişdi boş aý, Boş aýam boş geçip ýetişdi Gurban. Wah, seniň gurbanyň bolaýyn, Gurban, Alyp gelmediňmi balama derman? diýip, Bossan eje kyblasyn bakyp, akja namazlyga başyny goýdy. Gurban bolsa gaýta hiňňillik dikip, düýe goýun soýup, gaşyna gaýtdy. Gurbanyň guýrugyna atlaşyp Aşyr, Aşyryň guýrugyna tirkeşdi Sapar, Saparyň yzyndan tirkeşler geldi, birem däl, ikem däl, dört sany çapar. Biriniň elinde gawundyr garpyz, biriniň elinde bugdaýdyr desse, biriniň elinde nar bilen üzüm, biriniň elinde hoz bilen pisse. Emma dert güýçlüräk bolara çemli. Dermanyny tapyp bilmedi dörtler. Nur saçyp, takykdan syçana çenli daň bilen. Armanly ýumuldy dört göz. Gök baýryň üstünde goşaja mazar. Hersiniň başynda guşakly kerpiç. Şol kerpiçler eräp ýere siňýänçä, başyn galdyrmady kepbede çekiç. Demini almady körükdir sandal, Sesin çykarmady synnydyr darak. Emma iki sany mähriban ýürek Ses etdi olaryň baryna derek. Goşalanyp gelen bu namart ölüm Degdi olar üçin şeýle bir agyr, Bagyr ýaşyn köňül dökse gözünden, Köňül ýaşyn dökdi gözünden bagyr. Ozal orak ýaly bükülen bolsa, indi toýnuk ýaly büküldi ene. Gözýaş çanak-çanak dökülen bolsa, indi çelek-çelek döküldi ýere. Üç gyrkylyk bilen iki keseri durşuna temmäkä çalyşdy ussa, basyp bilýän bolsa nahar-gahary, gussany azajyk basmazmy tüsse. Çekdi ussa, çekdi, ýene-de çekdi. Temmäkiň reňki ýüzüne çykdy. Birdenem ahyret ýadyna düşüp, gorkuly gözlerin asmana dikdi. Muhammet Resulam senden bizardyr. Bizar senden hem Hudaýyň çilimkeş. Zelil diýer, işiň ahu-pygandyr. Jähennemdir seniň jaýyň çilimkeş. Jähennemdir seniň jaýyň çilimkeş. Gaýtalady ussa, hopukdy ussa. Üç günläp agzyna almady çilim. Dördünji gün basdy ýene-de gussa. Çilimkeşiň jaýy jähennem bolsa, goý meni hep-häzir hopsun jähennem, belki jähennemem arassarakdyr içini gan öýen loly jahandan, megerem zelil diýilýän şahyr ne zulum görendir ne-de bir ölüm, meniň şu günüme düşäýen bolsa, atýany nas bordy, çekýäni çilim. Diýdi-de ýasandy ýogyn bir çilim, Burum-burum çykdy tüýnükden tüsse. Derdiň çilim bilen ýeňleýän bolsa, Çekiber arkaýyn, çekiber ussa. Dawalaşyp durma zelili bilen, Ol zulum-da gördi, ölüm-de gördi. Ep-esli bar weli seniň-de derdiň. Seniňkiden pes däl onuň-da derdi. Ýedilenji ýylyň içidir indi, Ses ýetim beýläňde otyr ol bendi. Muhammet Rahymyň gazabyna düşüp, Gaty kän ömürleň çyrasy söndi. Bu dünýäniň derdi ýeke saňa däl, Gaty kän ärlere uzatdy çilim. Nirä baksaň tüsse üstüne tüsse, Nirä baksaň zulum üstüne zulum. Ýokarsy Ýolöten, aşagy deňiz, Gaýrasy Hywadyr, ilersi Tahran, Türkmen topragynda asudalyk ýok, Gara tüsse bilen dolupdyr sahram. Zelili şahyryň özi hem häzir, derdini az-owlak egismek üçin, çilim hödürleseň, sençeräk çeker, senden beterrägem çekmegi mümkin. Çekiber çilimiňi, çekiber yslam, goý seniň tüssäňden garalsyn asman, belki ýerden çykýan tüssäni görüp, Rehim eder iliň derdine Rahman. Çekdi yslam, çekdi, ýene-de çekdi. Tüssäniň bir ujy lowh kürsden çykdy. Rahman ýerden çykýan tüssäni görüp, Muhammet Rahymy tagtyndan ýykdy. Ýykdy-da başga bir Rahymy dikdi. Emma Rahymlardan bolmady rehim, doňzuň agy näme, garasy näme, Rahymmy, Eminmi, barybir tohum. Birisi daşyndan, biri içinden hanlygyň üstünde tutaşdy söwda. Şo mahal kijijik hüjräň içinde Zelili hat ýazyp otyrdy.